Bilşimiz ýaly, Gahryman Arkadagymyz Parahatçylyk sazy, dostluk-doganlyk sazy atly kitabynda türkmen saz sungatynyň beýikligi barada söhbet edip, ine şeýle diýýär, 1963-nji ýylda Bulat Mansurow Şükür bagşy atly meşhur kinofilmini surata düşürýär. Çagalykda bu filmi ilkinji gezek görenim ýadymda. Men o wagt oglanjykdym. Bu film maňa örän uly täsir etdi. Gandöküşikli jeňe ýol bermän garşydaşy sungatyň kömegi bilen ýeňip bolýan eken diýen açyşymy şondan bäri kalbymda saklaýan. Türkmen sazy parahatçylyk sazy, türkmen sazy dost-doganlyk sazydyr. Ol ýaňlanar durar şirinden şirin, Ol äleme dolan köňül ýazydyr. Göreý diýseň Şükür bagşyň keşbini, Säher çagy dutar sazyny diňle. Duýsaň onuň keramatyn, gudratyn, Ajaýyp duýgular dolýandyr köňle. Şükür, biziň başymyz dik bolsa, başymyz dik bolsa seň agaň zyndanda uzak oturmaz. Ony özüňem gowy bilýäň. Dogry dälmi adamlar? Sen gelýänçäň biz ýigitler bilen maslahat etdik. Belli bir karara gelip goýduk. Biz ýarag-şaýlarymyzy bezäp-besläp atlanmakçy bolýas. Senem Şükür, gylyjyňy al-da, biz bilen ýola düş. Dogry dälmi ýigitler? Meselem dutaryňy goý-da gylyjy al, Şükür! Ar-namysy soňa goýmak bolmaz. Aryny alan ýagşy, gaty dutaryňy gerek. Oňa indi gelme ýokdur. Ol ölmändir, ýitmändir. Saglyk bolsa aman-esen geler-dä. Gaýdyp gelýän hökmi näme? Wah, jan dogan Bossan, oňa indi gelme ýokdur. Maşgalasynyň içinde oturmagam ýokdur. Ilden zyndana düşüp soňam boşap gelýänleriň dogany bar, aladasyny edýäni bar, hossary bar. Hany bizde oň ýaly hossar? Bizde ne agasynyň aladasyny edýän dogan barmy? Oňa il içinde saz-söhbet et-de aýlan-da ýör diýsin. Beý diýme Dursun, beýdip uwlap oturma dogan. Ýerden ýeke çykan nälä sen. Şükür bagşy ýaly hossaryň bar. Il-günümiz bar. Il-günümiz bar-a. Wah, ini bolan ini dutaryna ýapyşyp oturman agasyny idemezmi? Wah, ony şu wagta çenli diri goýjak gümanlary barmy diýsem. Maslahat aga ine şu bagşy. Seň agaň ýesirlige düşenine ýedi gün boldy. Wagtymyzy ýitirmän atlanmagymyz gerek. Batyr, o maslahatda bolan ikinji gürrüňem aýda bagşam. Meret aga, aýdyp aýtmaz ýaly iki gürrüň ýok ol bärde. Batyryň atlanmaly diýeni bilen razylaşmasaň bagşy, onda. Onda mundan goýsana, Meret aga. Her niçigem bolsa, men aýtjak zadymy aýdyp bir galyp. Aýt Meret aga! Ýuwaş bol diýýän. Onda bagşy, ýene bir maslahat bar. Eger sen razy bolsaň, onda biz seň agyňy mal döküp, zat döküp almaga-da taýýar. Seň üçin bary-ýogumyzy orta goýmaga taýyndyrys, bagşy. Goýsaňyzam, how, ýüz kerem bolmaýar diýlen zady ýene getirip bärde orta atan bolýaňyz-aý. Indi siz bizi Bagşylarynyň zyndanda ýatan agasyny obadaşlary satyn alypdyrlar diýen ýalymy zady goýjak bolýaňyzmy? Şeýlemi? Mal berip, zat berip almagy kim başarmaýar? Beýtmek ejizlik dälmidir? Ýigitler, maslahat birdir, şo birligine-de galsyn! Eger zatly bolýan bolsaňyz, Beýle zat bolýan bolsaňyz, bagşyň agasyny alyp geleris welin, siz orta çykyňda baýrak beräýiň bize. Ýöne şonýança welin, maslahatyňyzy aňyrrakda goýuň. Öz ýanyňyzda Sen goýuň. how inim, atlanalyň, atlanalyň diýip, beýle tarypyňa towsup dursuň welin, seň bar aladaň bagşyň agasyny boşatmakmy ýa başgarak bir bähbidiň barmy seň? Alamançylyk gerekdir oňa! Bähbit araýan ýok-how bärde. O haçandan bäri aryňy almak, namysyňy goramak, bähbit aramak bolup ýör. Hä? Şony aýtsana, şony aýtsana! Hany adamlar, ýuwaşrak bolalyň. Hany bi bagşymyzyň özi näme diýýä? Şony eşdeliň. Eşdeli bagşy. Aýt bagşy. Aýt bagşy. Aýt, eşdeli. Aýdyp otur. Men näme diýeýin adamlar. Ýöne sizden tamam-a çykdy. Göwnüm bitdi. Sylag-sarpaňyz gaty uly eken. Sag boluň. Taňry ýalkasyn. Bagşy, ýaňky aýdylanlaň haýsy birini makul görýäň, sen bize şony aýt. Milleti egri gylyçdan çekýäsmi ýa agaňy zat döküp alýasmy? Hawa. Şu maslahatlaň haýsyna bor diýýäň? Sen şony aýt bize bagşy. Sen haýsam bolsa birini saýla Şükür. Saýlap saýlamaz ýaly iki gürrüň ýok-how bärde. Şükür. Men-ä-ho. Dur-ow sen indi. Häzirlikçe sen dutaryňy goý, biliňe gylyç dakyn. Ataçykdan meň yzyma düş. Häzirlikçe seň etmeli işleň ine şu bagşy. Dogry dälmi? Sazanda dutaryň yşkyna entek oglanjykka düşüpdi. Öz deň-duşlary çybykdan at edinip oýnasa, ol agaçdan dutar ýasanyp, uzakly gün şony gazap geçirerdi. Nirede dutar çalynsa, ony şo ýerden gözläýmelidi. Ejesi, kakasy, Sen-ä bir hepbesiz ogul boljak diýip oňa käýýärdiler. Diňe agasy oňa käýemezdi. Gaýtam oňa köneje bir dutar satyn alyp beripdi. Agasynyň şo ýagşylygyny ol hiç ýadyndan çykarmaýardy. Eline ilki gezek dutar berip, ony şeýle begendiren adam, özüniň sazanda bolup ýetişmegine sebäp bolan adam häzir zyndanda otyr. Hawa, bagşy, özüň näme diýýäň? Aýt, adamlar eşitsin. Diý, bagşy, eşdeli bagşy. Aýt, bagşy. Aýt, eşdeli. Adamlar, muň bir başga tär tapylmazmyka? Başga bir alajy ýokmuka muň? Hökman gylyç dakynyp ata münmelimi? Ýa-da obaň bary-ýoguny syryp-süpürip, hana eltip bermelimi? Heý, muň başga bir amatlyrak tarapy tapylmazmyka? Özi bendilikde däl-de, öz çagalary ýetim galan bolsa-ha şeýdip oturmazdy. Adamlar muň gyrlyşmakdan, çapyşmakdan başga-da bir täri bar bolaýmasyn? Başga näme täri bolsun oň? Oň başga täri bolubilmez. Dogry dälmi ýigitler? Aýtsyn-da hop eşdeliň-ä! Utanaňzokmaý? Bolşuňyz nähili-ow? Utanaňzokmaý? Beh! A berekella köşek, şuna oňardyň. Otur. Aýdyber bagşy, aýdyber. Obadaşlar, men bi işi, men bi işi şu Dutarym bilen bitirip bilmezmikäm? Bagşy, näme diýdiň? Bir işi men şu dutarym bilen bitirip bilmezmikäm diýjek bolýan. Bitirip bilersiň. Bitirip bilersiň bagşy. Ýeri gelende. Meselemki toýlarda. Her niçik-de bolsa meni bir öz ugruma goýberip görüň. Men şu köneje dutarym bilen agamy şo ýerden çykarmaga bir synanyşyp göreýin. Bir synanyşyp göreýin. Adamlar. Aý, munyň-a bolmady, bagşy. Han sen näme aýtjak bolsaň aýtda dynsana bagşy. Men bärden elim dutarly ýeke özüm gidip, göni hanyň ýanyna baraýsam diýýän. O han saz-söhbede gadyr goýýarmyş diýip eşitdim. Nirä diýdiň? Nirä diýdiň? Hanyň ýanyna, hanyň ýanyna diýäýdiňmi? Hawa, bardyňam-da. Onsoň? Aý, onsoň baryp, agam üçin hana birki sany heň çalyp beräýsem diýýän. Indi şo hanmy seň sazyňy diňlejek? Bagşy, seň şu aýdýanlaň çynyňmy ýa sen biz bilen oýun edýärmiň? O hyýalyňdan el göter, bagşy! Maslahatda näme diýlen bolsa, şoň bilen bolalyň. Şoň bilen bolalyň. Ýigitler! Atlarymyz eýerli, ýarag-esbaplaryňyz taýýar bolup Bagşy, hanyň ýanyna beýdip barsaň, ol ilki bilen eliňden dutaryňy alyp, iki umryk döwer. Özüňem süýräp eltip, agaň ýanyna zyndana taşlar. Obadaşlar, obadaşlar! Bir adam halas etjek diýip, birnäçe adamyň ölümine sebäp bolmak dogry dälmikä diýýän men-ä. Her niçik-de bolsa siz meň diýenime ýok diýmäň. Men bir synanyşyp göreýin. Adamlar, adamlar, biziň bagşa-da dogry düşünmegimiz gerek. Biz ýigitlere daýanyp, at-ýaraga daýanyp bir depen ýerimiz dep durmaly. Atly-ýaragly barylsa, harapçylyk boljakdygy görnüp dur. Şonuň üçin bagşymyza rugsat bereliň. Eger bagşa başartmaz ýaly bolsa, a biz soňam bar-a. Bäh-bäh! Bagşyny ýolundan alyp galyp boljak däl-ow. Adamlar, onda maslahat şeýle. Biz bagşymyza ak pata berip ugradalyň. Sen ýalňyşýaň, bagşy, ýalňyşýaň! Synanyşyp gör! Eger eýgertmese, onda gezek biziňki bor. Dogry dälmi? Belki, eýgerder. Eýgerder enşalla. Enşalla. Eýgerder. Gahryman Arkadagymyz bu kitabynda ussatlygyň birigeninde döreden sungat eseriniň belent derejelere ýetip bilýändigini şeýle belleýär. Mälim bolşy ýaly, sazyň ýaragdan rüstem gelip bilýändigi baradaky bu rowaýat türkmen ýazyjysy Nurmyrat Saryhanowyň Şükür bagşy powestiniň esasy bolýar. Bu hekaýat görnükli türkmen kompozitory Nury Halmämmedowyň sazyna goşulyp, kalby nurlandyryp, ynsan ruhuna belentlik eçilýär. Saz rowaçlandyrýar ajap düzgüni, Oňa deň düşünýär aglan hem gülen. Ýatla, ýesirlikden öz doganyny Şükür azat etdi dutary bilen. Myhman, han aýdyp oturyň, siz näme iş bilen geldiňiz? Han aga, şu dutar bilen size birki sany heň çalyp beräýsem diýip geldim. Hawa, onsoňam siziň eliňizde meň doganym bar. Şonam boşadaýsaňyz diýip, sizden haýyş etmäge geldim. Ne dogan ol? Mundan on bir gün ozal size bendi düşen eken. Ýagşy doganyň bar eken. Şony sorap saz çalyp bermäge geldim diýseňiz-le. Gaty görmäň myhman. Aýdýan zatlaryňyz gülmez ýaly däl. Bolşuňyz gaty geň. Han aga, siz aýdym-saza biçak gadyr goýýamyşyňyz diýip eşidýäs. Onsoň siziň huzuryňyza gahar, gazap bilen däl-de, saz bilen barylsa dogry bolar diýip maslahat etdik. Şeýtsek, möhümimiz biter öýtdük, han aga. Beh! Meň saz-söhbede gadyr goýýanym o ýerlere-de baryp ýetip dur-ow. Hawa, han aga. Dünýäde näme, eşidilmän, bilinmän galýan zat barmy näme? Hany aýt, men hakda başga nämeler eşidýäňiz? Aý, köp gowy zatlar eşidýäs, han aga. Siziň ökde sazandalygyňyzam bilýäs. Özüňizem çepbekeýmişiňiz. Şu aýdýan zatlaryňyzyň bary dogry. Aý, ökde sazanda bolmasamam käte Gulam bilen dagam gidişen bolaýmam bar meň. Çepbekeýligimem dogry. Myhman. Maňa saz çalyp bermäge gelmegiňem belki dogrudyr. Sen onda bagşy doganyňy dutaryň güýji bilen alyp gitmekçi bolýaňda. Şo niýet bilen geldim özi, han aga. Bolýa. Onda meň bir bagşym bar. Eger siz ökde sazanda bolýan bolsaňyz, özüňe-de göwnüň ýetýän bolsa, Şony ýeň-de, doganyňy al-da gidiber. Ýöne ýeňiläýseň welin. Bir synanyşyp göreýin, han aga. Myhman, siz kim bilen saz çalyşmalydygyňyzy bir bilýäňizmi? Bilýän. Ulam bagşy barada-da eşidýädik. Öňler gowja saýraýardy welin, soňky wagtlar saýramasyny goýaýdylar bi. Nämeden? Aý, han aga, kapasada saýraýmak Aňsadam däldir. Bolýar. Ertir irden başlaýar. Biz myhmana gaty hormat goýýarys. Myhmana hezzet-hormat ediň. Myhman bagşy ýagşy dynjyny alsyn. Ulam bagşa aýdyň. Goý, garry bidöwlet eplenip ýatmasyn-da. Ýaňky özüne gaty göwni ýetýän myhman bagşy bir gözüniň oduny alyp bersin bize. Bolup geçen bu wakada parahatçylygy döretmek ideýasy sazandaň keşbinde öz beýanyny tapýar. Men halkymyň gymmatly sungat eserindäki dili senaly, goly dutarly, köňli sazly gahrymanlaryny gözellige durky bilen berilmegiň asyl nusgasy diýip hasap edýän. Türkmen asyl tebigaty boýunça başyna täç edýär dogduk ilini. Parahat bolsun diýip bi älem-jahan dowam edýär Şükür bagşyň ýoluny. Göwün sizi Mämmetýar han Toý-tomaşa çagyrýar. Han bagşysy Gulam bagşy. Salam halypa, salowmaleýkim. Waleýkimessalam, waleýkim. Myhman bagşy, size kim diýerler? Bize Şükür diýerler, halypa. Şükür. Şükür. Şükür diýdiňmi? Hawa, halypa. Beh, öz-ä bir eşden adym ýaly. Gelipsiň, çoh ýagşy edipsiň. Miman, sen aýt, siziň ýurduňyzda haýsy sazanda iň zor sazanda diýýärler? Aý halypa, biz-ä kän bir zor beýleki diýip ýöremzok. Eline dutaryny alyp, özüni diňledibilýäne bagşy sazanda diýäýýäs halypa. Aý dogrudyr, dogrudyr. Diýmek onda siziň ýurtda kim eline dutar alsa, şoňa bagşy sazanda diýäýýäňiz. Hawa halypa. Aý bolubilýär. Bolubilýär. Mämmetýar han! Şükür bagşy ikisi saz çalyşmaly. Birisi gaçar, birisi kowar. Şükür bagşy zor çyksa, oň baýragy özüniň zyndanda el-aýagy gandalda oturan ýetmişli doganyny özi bilen alyp gider. Ol şoň üçinem eline sazyny alyp şu ýere gelipdir. Eger Gulam bagşy zor çyksa, ony özüňiz bilýäňiz adamlar, oň baýragy bolar. Han aga, Gulam bagşa näçe baýrak berseňem, näme baýrak berseňem bärden gaýtýar. Heý, Gulam bagşyny saz çalyşyp ýeňip biljek sazanda bolar. Biziň bagşy ýeňer diýip, häzirden aýdyp bolmaz. Goý, Gulam bagşy özüniň zoruny görkezip ýeňsin. Myhman bagşy, haýsyňyzyň zor sazandadygyňyzy aýdar ýaly, dört-bäş adam emin belläýsek niçik bor, hä? Aý, özüňiz gowy bilýänsiňiz, han aga. Meň üçin-ä kän bir parhy ýok. Ýok, sen aýt bagşy, soň närazyçylyk bolmasyn. Aýt. Menden soraýan bolsaňyz, han aga, emin belläp durmak hökmanam dämkä diýýän. Arany ine, şu oturan adamlaň özi açaýsyn. Maňa-ha şu oturan adamlaň aýdany bolýar, han aga. Gulam, sen näme diýýäň, how? Meň özümde hakyt şony aýtjak bolup otyrdym, han aga. Aý berekella. Han onda başlaň hany. Adamlar, diňläň. Haýsynyň zor sazandadygyny özüňiz aýdarsyňyz. Bagşylar sizi emin belledi. Ömrüň uzak bolsun. Ulan, myhman hormaty bar. Şükür başlaý. Myhman gaçsyn, sen kow. Ulan, türkmeniň sazyny özlerindenem zor çalýanyňy goý hemmeler bilsin. Başla myhman, başla. Ýer bakalym. Gulam bagşyny ýeňip, doganyny alyp gidibermek beýle bir ýeňil iş-ä däldir inim. Öz bagşysyna gaty göwni ýetensoň, meň bagşym ýeňdi doganyny alyp gidiber diýýändir. Gulam bagşy han bagşysy. Arkaly köpek gurt alar diýlendir. Ýöne, şükür, sen öz iliň, men diýen batyr ýigitleň bagşysy. Goý ol han sözünde dursun, durmasyn, meni boşatsyn ýa boşatmasyn parhy ýok. Sen diňe il-günümiziň sazynyň gudratyny görkez. Dutarymyzyň gudratyny görkezip bilseň, öten-geçen ägirt bagşy-sazandalarymyzyň ruhuny şat edersiň. Gaýrat et, inim! Işiň rowaç bolsun! Gulam, haçan zoruň görkezjek, how? Indi sen aç. Myhman bagşy kowsun. Gulam, öz sazlarymyzdan birini çal bakaly, myhman bagşy nädýäkä? Hany. Aý zor ho. Gulam halypa. Täsin senediň bar eken halypa. Siz oňa senet diýäýdiňizmi myhman? Inçe senet diýeweri myhman, inçe senet diýeweri. Hawa han aga. Inçe senet diýseňem bolman durjak däl şu wagt. Gulam halypa. Bu tomaşany men başarmaýmasam halypa. Ondan başyň çykmaýanyny boýun alyp, dogry etdiň sen myhman. Zyýany ýok. Oňa derek biz saňa başga bir synag goýaýyk. Aýdyberiň, han aga. Aýdaly, ine, bir perwana kebelek şem şöhlesine maýyl bolup, perwaz eýläp uçup gelýär. Otda köýjegini bilse-de, o biçäre ýanar otdan daşlaşman, gaýtam ol alawyň yşgyna düşüp, baryp ol özüni odurýar. Sen şu ahwaly sazyň bilen, dutaryň bilen beýan edip bilermiň, Nyman? Hä? Wah, adamlar! Men nädip oturaýyn, han aga? O dutaryň zaryn sesi oturar ýaly etdimi meni? O dutaryň owazynda yzda galan ilim-günüm görünýär. Aglap galan hossarlam, önüp ösen ýerlemmiz görünýär. Neneň onsoň aglamaýyn, nädip onsoň zarlamaýyn, han agam? Dutaryňa döneýin, dogan, sazyň bilen gözlemden gaýyp bolan Watan didaryny getirip, kalbyma saldyň sen, dogan. Hezreti han aýdýar, Myhman bagşy Gulam bagşyny ýeňip bilse, bu naçaram özi bilen alyp gidibersin diýýär. Wah, han aga, meň günämi geçeweriň, han aga. Kysmat maňa siziň ýurtda ýaşamagy buýrupdyr. Biri-bara şükrüm çohdur, täleýim beýle bir ýowuz däl eken. Meni getirip, Haýdarguly atly bir pukara ýetim ýigide berdiler. Ýazgytdan çykma barmy näme? Günümize kaýyl bolşup ýaşaşyberdik şoň bilen. Hudaýjan bize bir ogul berdi. Soň gyzymyzam boldy. Wah, indem han aga, bagrymdan önen perzentlemi agladyp, olaň kakalaryny hasratda goýup men nädip, nädip gideýin? Wah, ýöne han aga, Ejaza bolsa, bagşy ildeşime bir towakgam bar. Aýdyň, aýdaýyň. Bagşy dogan, Akdere obasynda Mäti galandaryň ojagyny saklap oturan Gara haly atly enem bardyr. Şony görüp, Gara haly ene, Siziň atsyz-sorsuz, ýitdi diýip bören naçar gyzyňyz Aýperiň diriliginden size nyşan getirdim diýip, ine, şu agöýmäni oňa eltip gowşuraýsaňyz, mende arman galmazdy. Goý, ol matam tutup ýörmesin. Başyndaky gara şaly aýyryp, şu agöýmäni atynsyn. Onsoňam. Eziz dogan, oguljygymyň, oguljygymyň şujagaş köwşüni şol obada goýup gaýdaýsaňyz. Yrym edýän, yrym edýän-dä, dogan. Belki, oguljygymyň irde-giçde meň gözlemmiň zary bolan Watanymyza aýagy çekäýetse. Belki, rysgal-nesibesi Şo topraga çekäýetdi. Gowşur. Gowşuraý. Gowşur. Aýdyň hany, sazandalaň haýsysy zor çykdy? Haýsynyň zor çykany görnüp dur-a hany! Näme, han bagşysynyň öz bagşyňyzyň ýeňilenini aýtmak agyr düşýärmi? Häý, Gulam, Gulam. Garrap ýörsüň öýdýän, Gulam. Garrap ýörsüň. Şükür. Sen bärde galada galaý. Kem zadyň-a bolmazdy. Han aga, sylag-sarpaňyza sag boluň, taňryýalkasyn. Ýöne Gulam halypaň ornuny tutmagy men başarmaryn. Bolýa-da onda. Sen onda agaňy al-da, öz ýurduňa gaýdyber. Ýöne entek saz-söhbetiňizi dowam ediber. Adamlar bir hezil etsinler. Şükür. Inim. Şul oglany şägirdim Mämmedalynyň ýanyň bilen alyp git. Mundan tamam gaty uludyr. Goý birki ýyl seň ýanyňda-da gezsin. Bor halypa. Gulam halypa. Sizden bir Öýke kine etmäwer. Myhman bagşy, size Şükür bagşy diýýän bolsalar, onda siz aýdymam aýdýan bolmaly. Hawa. Aý adamlar, märekäň üýşen ýerinde-hä men aýdym aýdyp ýöremok. Ýöne ýeke özümkäm welin, käte hiňlenäýmäm-ä bar men. Onda sen myhman bagşy, şol ýeke özüň hiňlenişiňi et-de, bize birki sany aýdymam aýdyp ber. Şeýtseň şu märekäň göwni-ä biterdi bagşy. Bor adamlar, siziň göwnüňize ýetibilsem, armanym näme? Başardygymdan aýdyp beräýerin. Gaýrat et, gaýrat et. Halypa. Aýdyp ber inim, aýdyp ber. Şul oturan märeke aýdym-sazyň tüýs bir muşdagy. Aýdyp ber inim. Bor halypa. Duşmany bilen iş salyşsa-da, garpyşmak üçin däl, gepleşmek üçin ýol gözleýär. Oň parasatly hem-de gaýduwsyz ýüregi dogry ýoly salgy berýär. Dutar sazy nurlandyrýar dünýäni, ula-da, kiçä-de deň täsir edýär. Parahatçylygy çäksiz hormatlap, aga-ýana ýaşamagy öwredýär. Wah, balajygym diri eken-ä. Wah, çagajygym bar eken-ä. Wah, bagşy jan, çagajygymy gören dideleňňe döneýin. Bereket tap, ogul, bereket tap. Edýän ýagşylyklaň Alladan gaýtsyn, jan ogul. Hormatly Arkadagymyz Parahatçylyk sazy, dostluk-doganlyk sazy eserinde halkyna şeýle ýagşy arzuwlar edýär, Mähriban il-halkym, goý size hemişe gözel ýaşaýyş miýesser etsin, döwletli Diýarda aýdym aýdylyp, saz çalynsyn! Men siziň maşgalaňyza abadançylyk, öýüňize asudalyk, parahatçylyk we hözirli durmuşy arzuw edýän. Ata-babalarymyz aýtmyşlaýyn, tutuş iliň başynyň amanlygynda bize hemişe rowaçlyk miýesser etsin!